Dykgat ediň öde kaza namaz sorapdyrlar. Geçenki jelsede bolan gürrüň musulman dogan şaýat äwweli mal gerek. Bir adam namaz kaza etjek bolsa, awwalky etmeli işi näme bilýäňmi? Namazyň kazasyny millete bildirmeli. Namazym kaza boldy diýip. Namazym kaza boljak diýip, küllen namaz kaza bolanyny, namazyň geçenligini, namaz kaza aljak bolýanyňy hiç kim belli etmeli däl. O näme diýip? Şol günä edipdir. Günäň Hudaýda basylypdyr, şo günäni aşgär etmeklik Allatagala söýmeýär. Binamaz adam hakynda iňki teleke näme özi? Bir adam binamaz bolanda iňki ulakan telekeligi şi. Ulamada şu binamaz geçen adam hakynda yhtylaflar bar näme? Kafirmi şi ýa kafir däl? Ulamada şuň hakynda yhtylaf bar-da. Şu binamaz geçen adam şygyda teleke, kişi kafirmi ýa kafir däl diýip ulamada yhtylaf bar. Henefi mezhep boýunça namaz näme diýençe, namazyň gursuny atdym diýençe kafir diýildi. Gepden bir gaty günäkär diýdi. Ondan namazyň kazasyny aljak bolsaň, üç wagt namazyň kazasyny almaly däl. Dikkat öde, üç wagt namazyň kazasyny almaly däl. Galan wagt kaza alsaň bolýar. Bire gün dogup başlaýar, 20 daga, 20 daga çenli. Bir-de gün batmazyndan 20 daga öňünçä. Ştada karar alyp bolmaýar. Birde gün tüýr ortada. Bizler üç wagt bolýar-da, iki däne 20 dagyga. Gün dogup başlananda 20 dagyga çenli kaza almaly. Gün batmazyndan 20 dagyga öňçe kaza almaly. Birde gün tüýr ortada kaza almaly. Odan kaza aljak bolsa näme etmeli? Hamana bir gurdan 5 wagt namazyň kaza alsa, iki wagtyň kyn ýa ertir namazyň kyn, fark etmez. Hom, eger bir namaz wagtyny aljak bolsaň, azan aýtýaň, soň tekbir aýtýaň, farzyň kazasyny alýaň. Üç rekat witir wajybyny kazasyny almalydyr. Ýok, bäş wagt namazyň kazasyny aljak, üç wagt namazyň kazasyny aljak. Ondan üçe azan aýtýaň, soňky aýatda tekbir aýtýaň. Her gaýsyny azan tekbir aýtsaň beter gowy. Ýok, awalky azan aýtýaň, galanlary ha tekbir aýtýaň. Bu suratda muňa-da ijaza bar. Şu suratda kaza almaly hawa. Başga-da aýtma zatlar aýdaýyn şuň hakynda bir ders bolup galsyn size. Maňa-da sogap bolar. Hamana näçe wagt namazyň kaza geçenini bileňok-da. Niýet kylyp okyrman, ahyry galan ertir namazyň iki rekat parzyny. Niýet kylyp okyrman, ahyrky galan öýle namaz dört rekat parzyny. Diliň çolaşýam aýtmaklyga ýürekden ahyrky galan öýle namazyny diýseň-de boldy şo. Allahu ekber diýip durýar. Şo suratynda kaza inşallah alyberseň beter gowy bolar. Metjitde kaza alsaň, kaza alýanyňy billetmäň. Olakan bir günäkärçilik gelýär näme diýip, şo günäni Hudaý tarapy basyrypdyr. Biz ony näme etdik diýýäň, aşgär edip dur. Bu gaty bir teleke zat.